Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Mehriban yaşlar, Atavatan haberleri gepleşigimizde biz size dünyanın en awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça ýetirmege dowam edýär. Bilşiňiz ýaly, ýaş oglan nyrgyzlarymyz ýurdumyzy we dünýäniň dürli künjeklaryny bilim alýarlar. Şonu daşar ýurtda anlan ýokary okuw mekdepleriniň diplomynyň Türkmenistanda ikrar edilmegi üçin ýuri fanawdaky ýokary okuw mektepleri bolmalylar. Türkmenistanyň bilim ministrligi her ýyl şeýle fanaw kabul edýär. Biz size öň Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Belarusyň, Ukrainanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, şeýle hem Hytaýyň, Germaniýanyň we Hindistanyň, Koreýanyň fanawyna giren ýokary okuw mekdepleriniň fanawyny ýetiripdik. Olar baradaky video habarymyzy Atavatan TV YouTube kanalyndan tapyp bilersiňiz. Habarymyza başlamazdan ozal şu gün, ýagny 14-nji maýda Intellect Bonus bäsleşiginiň 2-nji mewsüminiň 3-nji sanyny size ýetirýäris. Gelingini bolsa, Birleşen Arap Emirlikleriniň awraýly ýokary okuw mektepleri baradaky habarymyzy dowam edelim. Eger-de araňyzda Birleşen Arap Emirliklerine bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa we Birleşen Arap Emirlikleriniň haýfy ýokary okuw mekdepleriniň şo sanawda bardygy baradaky forum jogaby sizi gyzyklandyrýan bolsa, onu bu habaryň aşagyna şo sanawyň linkini size ýetirýäris. Birleşen Arap Emirliklerine ýokary bilim ulgamy ýigitlerle ösdirilýär. Soňky bir neçe 10 ýylyň dowamynda 14 universitetler açyldy we Birleşen Arap Emirlikler öz sewitini bilim merkezine öwürdi. Bu ýerde döwlete dahilli ýokary bilim ojaklary bilen bir hatarda hususy bilim ojaklaryny hem 14 açyldy. Şeýle hem tehnologiýa we takyk bilimler babatda bilim bermegiň döwri wagt usullary ýola goýuldy. Türkmenistan döwletimiziň hem halkara uçar gatnawlaryny tapkyrlaýan esasy ýola goýmak babatda alyp barýan işleriniň netijesinde ilkinji nowatda Birleşen Arap Emirlikleriniň we Germaniýanyň Frankfurt şäherine halkara uçar gatnawlaryny amala aşyrmak göz öňüne tutulýar. Şonuň üçin Birleşen Arap Emirlikleriniň ýokary bilim edaralaryna bilim almak siz üçin gyzykly bolmagy mümkin. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýütutyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Mehriban müştaklarym, ýaňam belläp geçişimiz ýaly biz size eýýän bir näçe döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirdik. Eger-de sizi bu döwletden daşgary başga ýurtlaryň sanawyna ýokary okuw mektepleri gyzyklandyrýan bolsa, onu kommentariýada belläp geçiň. Biz iň gysga wagtda şo ýurtlaryň sanawyny size ýetireriz. Mehriban ýaş müştaklarym, eger-de siz özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan-turkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyny iýerleme dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.